Hello, hemicenize salam arkadaşlar. Bilşiniz ýaly men Amerika geldim. Ve hemmeňiz köpüňiz islediniz, nadip gelin, nähil dokumentlar düzetdiň, şonu gysgaça video edip paylaşayım diýip menden haýyş etdiňiz. Menem şu videony çekýän bize şu an saat 5 boldy öýlen. Men temberniň sagatyny öwrenşip bilmänim üçin yüzüm gözüm çiş. Şoň üçin bu video senin karşına çıkan olsa demek seňem nesibeň çekip Amerika geljeksin. Men Amerika geldim diýip video paylaşamda. Bir adamlarymyz ýazypdyr da pulu käniň, oýny kän, ýene bir zat, erwede kommentariýalar ýazypdyrlar. Şolar ilki bilen şu jogap beresim gelýär. Senin arzuň şo bolsa, sen pulun kän bolsun, pulun ortaça ýaşasaňam sen viza gireňde şowur töleýän. Şoň üçin men bu ýollara nädip gelenimi sen bilen ok. O ýollary men maşgalan we men bilen. Şoň üçin maşgalama da köp sag bolsun aýtjan men maňa şu ýollarda kömek edenler üçin, arkamda duranlar üçin. Men Amerika takşeyle baryp men viza alyp gaýtmadym menem ýyllarym berdim şu vizany almak üçin. 5 ýyllar green card'a tapşyrdym, green card'ym çykmady. Ansan köpüňi soradyňyz atkaz alsaň viza berenok diýip, ýok, oňa zat ýok. Atkazam alyp gördüm wagtyny. Onda da bermediler. Okus bile tapşyrdym, bermediler. Okus bile Türkiýeden tapşyrdym. Türkiýeden tapşyrma maslahat beremok hiç kime. Sebäbi sen haýsy ýurdun raýaty bolsaň, şo taýdan tapşyr diýerler. Soň Türkmenistandan tapşyraýyn diýip ara wagt sallym şo Türkiýeden atkaz alanymdan soň 1 ýyl wagt sallym çünki izledine dero tapşyrdyň, ýene atkaz alýan sen. Inne hiç bir şirket bilen işleşmedim, hiç bir şirket kömek etmedi. Diňeje, ýekece arkadaşyma, olum diňe şu Amerikaýa işler edýär, okuwa ýerleşdirýär, turist uğradýar. Şol arkadaşyma ýüz tutdum. Şol dokumentlerimi oňaryp berdi, şol hemme zadymy taýynap berdi, oçurum alyp berdi. Oçurum alandan soň men Türkmenistana gitdim. TikTok sahypasyny bellek goýjak. Yüz tutup bilersiňiz. Hatta meniň takipçimi 3 tanyny dokumentlaryny mut bir şekilde düzetip berjek idi. Şuna maýdaýyn. Eger siz turist görnüşde, okuwçy görnüşde tapşyrsaňyz hem hökman ýa-da size sponsor gerek. Sponsoruňyz ýa ejeňiz ýa kakaňyz. Men sponsor turist bolanym üçin özüňizden bolup bilýäňiz sponsor. Men özüm sponsor boldum we bank şoduňyzda pul görkezmeli. Eger siz Russiýada ýaşap Türkmenistandan tapşyrjak bolsaňyz, onda siz Russiýada näme kart ulanan bolsaňyz şo kartyň bank şoduny çykaryp ingilisçe öwrtýäňiz, galan dokumentlaryňyzam şol arkadaşym özü oňaryp berýär. Olaram ingilisçe öwrtýäňiz, siz hem dokumentlaryňyzy alýaňyz, Türkmenistana gidýäňiz. Oçuruňyz ýetenden soň girýäňiz gurrundeşlige. Gurrundeşlige girende saňa öňünden $180 vizaň tölegini alýarlar senden. Atkaz alsaňam sen o puluň köýär, viza alsaňam şo pul berilýär. İslemez şo pul gidýär $180. Ondan soň men aljyrap, gaty tolgundum, çünki bir hilip duýuşat aýdyp Türkmenistanam tolgunýan, sebäbi kän garaşdym. Bu ýagdaýa köp ylgadym diýsem men boljak. Köp stresler etdim şu vizany almak üçin. Türkmenistandan konsolosluğa giremde men pulum ýadymdan çykypdyr. Pulum ýadymdan çykan üçin men ýydyma çykdym, atelde galypdyr pulum. Ýydyma çykdym, hem türkmenler uje oçuradorlar da girmek üçin. Ondan şo taýda bir daý bady, daýymy oglanymy daja şoňa da ünsürmedim çünki ılgap çykdym dinle, ılgap pul tapmaly bir ýerde. Ateledim. Daýdam gitýänmi, olam ýetişmeýär, atayla gidip gelip ýetişmeýär. Şonu näzli, sen näme üçin çykdyň, aldyňmy zat diýenim menem, ýok pulum ýadymdan çykdyr diýdim. Gaçjynan göne $200 çykartdy, bar gir tagaman bir al, soň çykan soň berersiň diýdi. Sag bolsun, ýene türkmenim kömek edýär. Köp minnetdarlygym bildirýän şu vizadan. Meni görýän bolsa köp sag bolun. Minnetdar.
şoun ol atkaz allı nesip bolsa önümüzdeki yıl size de gelmek nesip etsin. Yazmış formun içinde siz näme üçin barýaňyz, haýsy taýla barýaňyz, näçe günlük barýaňyz hemme zat ýazylan. Şonu gitmäkäňiz ilki gowy öwrenýäňiz. Ol konsultasiýada sizi öňünden şu dokument düzetip beren oglanyň özü sizi taýinlaýar. Näme jogaplar bermeligini, nähil soralar beriljekdigini şu taýda maksimum 2 minut saklaýar sizi. Ýöne diýip şey dip aljyra patologa seredip ya eýlek beýleş edip aljyrasaňyz, oşa şu taýda size atkaz berýärler. Orsça girýäňiz, orsça bilemok, men türkmençe bilýändiňi diýseňiz, türkmençe ondan size perevodçuk çağırıp berýärler, türkmençe özüň düşündirýän perevodçuň perewod edip berýär garşydaky adama. Ilki bilen soraw menden näme maksat bilen gidip barýaň diýdi. Men aslında orsça girdim ýöne ol ingilisçe görledi garşymda. Şoň üçin men adamçylyk ingilisçeni öwreneýin diýip käwirdatlary ingilisçe öwrenip gittim. Ondan soň şo taýda aljyradym, elim edip durdum. özüm dursadım, ulan demim alymdy, aýdyp başladym şuňaly. Täzeyle garşylamana barýan, Christmas'a barýan diýdim. Ikinji beren soraw, sen şu wagt nirede okuýaň diýdi. Ol kompýuterden görüp atýar seniň dokumentdaky taýyndan jogaplaryň bilen sen aýdýan jogaplaryň dengelýärmi, dengelenokmy şoňa seredýär. Sen pasportyň açyp nireden atkaz aldyň ýa-da kompýuterden nireden öň atkaz aldyňmy oň ýaly sorawlar bermedi maňa. Ýa-da haýsy ýurtlara gitdiň diýip menden sorady, näçe ýurda gitdiň diýip sorady, ama pasportymy açyp görmedi. Diňe şu formdaky jogaplar bilen sen diýen sözlerini gözüň içine seredip soraýar. Men Türkiýede okuýan diýdim. Şuňaly täzeýil garşylamana gidip barýan diýdim. Näçe ýurda gitdiň diýdi. Sanap berdim giden ýurtlarmy. Esasy ýurt gitmek ol hökman önemli bir zat däl. Meselem ýanymdakylar hiç bir ýurda gitmän viza alqaýdanlarym bar. Ol size prosta plus Ýewropa döwletine çykyp giriş çıkış etmek siz için prosta plus bolup durýar. Ştop turist men öňüm Ýewropaga gidip geldim, Ýewropany görüp geldim, innem Amerikany görmäne gitjek diýmän size plus bolýar. Hani sen Ýewropaga giriş çıkış edeniň bilen hem hökman şol berýär, Ýewropaga girip çykdym, maňa hökman Amerika viza berýär diýilen zat ýok. Sebäbi şo taýda näçe ýurda girip çykanlar bar, şolaram atkaz aldy. Emma hiç bir ýurda girip çykman, hatda orsça, ingilisçe bilmeýän birawlaram bardy şo taýda. Özüni gözüniň içine seredip türkmençe jogap berdi. Perevodçu maňa perewod edip berdi. Şeýdi ben viza gaýtdy. Diýjek bolanym ol size bagly bolup durýar. Ýene bir zat köp kişi onu aýtdymy, aýtmadymy bilemok. Haçan vizam aldym men. Indi arkaýyn gidip bilýän diýilen adam ýok. Çünki vizam alan soň sen Türkiýanyň usulen gidýän ýa-da Dubaýyň usulen gidýän bolsa, meselem men Türkiýanyň usulen gitdim. Türkiýanyň usulen gidemde maňa diýdiler, uje samolyoda minmäkäň sen 2 ýylda kontrol etdiler. Sen Amerikada kimiň ýanyna galýan, adresi haýsy, ady kim, şo soraw maňa berdiler. Sen şonu adres hökman aýtmaly. Seni iziňe gaýtarban bilýärler. Sonra etdiler, nirik adres berdim men, nirik barýanymy, atel bolsa atelyň bron edilenini berýän. Kağıda çıkarıp Amerika goňaňyz, Amerika goňanyňyzdan soňam pasport kontrole baraňyzda olaramy soraýar. Näçe wagtlyk geldiň, abratny bilýärdiň hany, birim kimlere barýan. Ately gaýlanmasan atel bronyňy ýa-da abratny bilýärdiň hökman soraýarlar. Sen abratny bilýärdiň, eger gidýän bolsaň abratny bilýärdiň, görkezýän gitmeýän bolsaňyzam, hani berde galmakçy bolsaňyzam abratny bilýärdiňizi şonu da alýaňyz, soň izne tawşyraýan 100% siz onu alyp bilýäňiz pulny. Ýöne hökman ýa-da eger turist bolup gelseňiz, hökman ýa-da abratny bilýärdiňizi soraýarlar. Ondan soň eger turist bolup gelseňiz, kän goş alyp gelmäň ýanyňyza. Çünki näme üçin kän goş alyp geldiň, özüň turist bolup geldiň diýerler. Tak, men 23 kilo alyp gaýtdym bagaj. Çünki galjagym bilemokdum, galmana soň karar berdim. Okum berdi dowam etmäne. Çünki zatlan köp kişi aýtýanam däler ýöne esasy dokumentlaryňyza
üns berin. Dokumentler üçün aýtşmaýar kän pulum gerek gäl. Esasy zat dogry bir şekilde dokumentinizi oňarmak. Men Ýewropa hiç bir ýagdaýda viza alyp bilmedim. Meselem meniň pasportymda 3-4 sanyk atkazlar we Ýewropa döwletine atkazlar, Bulgaristana atkaz, ýene atkaz, Amerikadan atkazlanma meselem. Ýok, man pasportyma urulan atkazlarama, urulmadyk atkazlaram bar. Şonuň üçin hani men köp ýurtdan atkaz alym diýip özüňizi strese sokmaň. Men kän strese sokýadym, maňa bermezler diýip viza. Ýöne oň ýaldat ýok. Esasy dokumentlaryňyz dogry bir şekilde. Esasy sponsoruňyz güýçli bolsun. Birim garşyňyzdaky konsultasiýa gireňizde garşyňyzdaky adamy ynanyryp biljek derejede gowja gürleşmeňiz gerek. Galan zat aňsat. Şoňa başga da sorawlaryňyz bar bolsa, men aýtdym kam diýen hemme zada başga da sorawlaryňyz bar bolsa, ýene kommentariýada ýazyň. Ýene de siz üçin viza çekerim.